Hormatly prezidentimizden döredip beren mümkinçilikler netijesinde bollumsaz etranyň gowada şegerine yerleşýän alyk we süýjkökü önümlerini öňürýän kärhanasy durly gönüşli ýokary islegli önümleri öňürmekde has tapawutlanýar. Munyň özi ähli ulgamlarda oňy netijelerini berýär. Şeýle özgertmeler hususy kärhanalaryň işeýüwlaryň, daşary ýurtdan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri has kän öňürip, ýurdumyzda önüm bolşylygyny öýretmegine mümkinçilik berýär. Daşary welaýatynyň telekeçileri we hususy kärhanalary öňürleýän önümleriň görnüşlerini köpeldip, olaryň ýokary hili bolmagyny gazanýarlar. Netijede bolsa ak bazalarymyz berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň her günlerine ekologiýa täzen arasy halka el ýeterli bolan durly görnüşli önümlerden doly. Bollumsaz etranyň gowada şegerine yerleşýän alyk we süýjkökü önümlerini öňürýän sadaja atly hususy kärhanasy bu gurda netijeli işler alyp barýar. Bir yerde süýjkökü önümleriň 20 golay görnüşi şeýle-de çörek we çörek önümleri öňürilýär. Önümçilik ulgamlaryna ornaşdyrylan tehnologiýalar esasynda süýt gaýtadan işlenip, olardan durly görnüşli önümler ýokary hil derejesine taýýarlanýar. Kärhananyň önümleri welaýatdaky dukanlarda ilata el ýeterli bahalardan ýetirilýär. Adamlara bir yerden durly görnüşli hem-de ýokary hil önümler satyn almagy mümkinçilik döredilýär. Bundan başga da bir ýerde öňürilýän önümler ýurdumyzyň welaýatlaryna uğradylýar. Kärhananyň dähmeseýär işçileri we hünärmenleri hormatly prezidentimizden ýurdumyzda telekeçilik ösdürmekde döredip berýän gollawlaryny ruhlanyp gaýratly dähme çekýärler. Toplumyň agdy bir işgärleri ýurdumyzda netijeli işlemäge giň mümkinçilikleri we şertleri döredip beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we hormatly prezidentimiz Arkadar Gahrman Serdarymyza alkyş edýärler we täze sepetleri tarap ynamly barýarlar.